Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz şu Türkmenistan bilen Awganistan arasyndaky ara gatnaşyk, hakyky Türkmenistan tarapy bilen Awganistan serhediniň aňyr tarapynda ýaşap oturan türkmen dogurlarymyz bilen bolan gatnaşyk ýa alınıp barlayan işler ýa propaganda barada boljak. Şoň üçin şu günkü tema diňe şu ýagdaýa başlamakçy bolýan. Bilşimiz ýaly ýa-ni ýakyn günlerde Türkmenistanyň ýa-ni Awganistanyň ilçisiniň biri ady Badarway familiýasy Käbäýew konsulu diýip aýdyldy o. Şol Faryap etrabynyň Anthoy owasyny ailesinne şo taýda Amerikalılardan galan bir köne gospitali içine ýa-ni bedel berip medisina injamlaryny ýerleşdirip biz Türkmen hökümeti ise Türkmen ilimize kömek diýip bize şu zatlary gurup ýa herekete getirip berdik diýip şol Anthoy'daky ýaşaýan türkmenleri üýşürip şolary sowgat edip. Bir tarapdan bir humanitar kömek bolaýmaly, bütün dünýä kömek edip otyr, birek. Hem şun bir türkmen beýleki türkmen dogaryna kömek etmeliler. Tapawdy näme berip siýmiň bu gapdalyna ýaşap otyr beýlekisi aňyr tarapyna ikisen bir türkmen ýöne Rus imperiýasynyň döwründe ara kesilip bölünip türkmenlerimiziň bir bölegi Awganistanyna galy, bir bölegi Iranyna galy, bir bölegi Türkmenistanyň şu günkü territoriýasyna galy. Garadyny biziň halkymyzyň şular ýaly azy ykbaly bar ajyrak diýme. Geçmişine teressen şular ýaly. Näme bar şo taýda konsul gelipdir, berekella açyp beripsin, kömek edipsin, oňa da taňry ýalkasyn. Ýöne türkmeniň bir sözi bar da, eýesine gerek bolsa goňşusyna haram diýip. Biziň ýurdumyzyň öz içindäki ýaşaýan halk hiç bir taýdan kömeksiz galdy. Ne medisina kömegi bar halkymyza, ne iş bar, ne gazanç bar. Şu sebäpli mejburi haly halkymyzyň 60 göterim Türkiýe döwletine zähmet çekip ber, ýygyna galyn maşgalasyny, çağılaryny eklep saklamak üçin. Şu ýagda bir hili o ekirjinlendirdi meni, ýöne şu taýda başga bir aýdan zady bar ol konsulun, ýa-ni Badarway eken. Ol şu taýdaky ýygynanan adamlary ýüzlenip durdy, taparykly bilen halmyra söýüni diňlemäň, olar nähili baýdy. Halkyň düşmany diýämi ýa başga bir zatlar getirýärmi, gara şu bizi diňlemeliler eken, Awganistanyň ýaşaýan türkmenler. Bolýa, onuň sen aýdan bolsaň sag bol, şu sen diňlemedi aýtdyň Badarway, şu halkda tersine gyzyklanma döret, öňkü diňlemeýärlere mende gelip, bu adamlar näme diýýär, Badarway eka beýle diýdiler, bize bir diňläp görelip, netije çykarmak üçin. Soňky geçen günlerde Awganistanyny şu biziň çykyşlaryny diňleýän adamlaryň sany has köpeldi. Onuň üçin şu bizi reklam eden üçin sag bolsun, taňry ýalkasyn diýip aýdýar. Ýöne watandaşlar şu taýda bir belläp geçmeli zat bar. Awganistanyny ýaşaýan türkmenlerimiziň ykbaly barada ýa şu taýdaky halkyň çekýän jebri ýa görýän görgüsi barada biziň bilýän zatlarymyz ýeterlik däl. Ýöne şol barpa 79-njy ýylyň aprelinde bularda şol Sawur revolýusiýa bolup, padşany agdaryp ýerine hökümeti getirdiler. Sonra gelen hökümet başda gelenine Nur Muhammed Taraki geldi. Bunu sonra ondan soňky gelen var Amin
olmany Hafizullah Amin bu tarakini yasyk bilen boğup öldürdüler. Gurbanuly Niyaz öldürse ýaly. Soň olaň ornuna geçdi. Sonra Amin Amerika tarap ýykgyny diýerler üçin Moskwa nemesi goşuny şu taýda musulman batalyonu bar Kabulda şu Hafizullah Amin'in köşküni goraýan. Bular gelip Amin'i şu taýda oka tutup ýok etdiler. On ornuna getirip Babrak Karmaly goýdurar. Ine gara şol agdalyşyp döňdörşük netijesinde de ine Awganistanyň içinde soň 10 ýyllap Sowet gaşyny ýerleşdirildi. 79-njy ýylyň 27-nji dekabryny goşun salyndy. 89-njy ýylyň 14-nji fevralyna da goşun Awganistandan çykaryldy. Dolulugyna. Indi şol karalykda bolup geçen kandidatlar bardy. Maňa da şol Awganistanyň gulluk eden döwrüm miýesser etdi şu taýda ýaşaýan türkmen dogallarymyz bilen tanışmak. Awganistanda ýaşaýan türkmen ýigitlerimiz bar. Harbyda gulluk edip berenler bardy. Grajdan hem milleti bardy. Şu taýda türkmenlerden iki ýeke olar bilen tanıştyk. Soňra men Awganistanyň gulluk edip berkam Türkmenistanyň şol KGB'ň ornundan gelip işlän bir türkmen ýaşuly bardy. Oň ady häzir men ýadyma salaýyn. Berdi Saparov diýerdiler. Berdagy diýip tutýan men oň adyny ma Aşgabat oňa Berdi KGB'şnik diýen ekeller. Ol ýaşuly şol köşede ýaşaýardy. 7-8 sany gyzy bar maşallasyny. Ýekejede oglu bardy, hoş geldi diýip oň ömrü gysa eken neresi entek ýaşygytka ýok boldy. Men bilýän zadym Berdagy bilen şol gulluk edip Awganistanda maşgalasy bilen ýaşaýardy şu taýda. Ýörüte gara doktor. Ondan çaý suwy öýüne çagyrardylar türkmenligini bilip. Kän oturup söhbetdeşlik ederdi. Men şonu bilýän Berdagy şol ýanky vertolyot bilen Faryaba Anthoya uçup şu taýdaky türkmenler bilen öz işini geçirýän eken. Tanışlygy işinmi, siýasy işlerim o zatlar maňa aýdylyp durulanak elbetde ýöne şol döwre türkmenlere golluk edýän eken. Öz türkmenlerimiz şol KGB'de işleýärler. Ondan men şu taýda netije çykarýan ýanky Saparagaňy kakasynyň dogany we agasy bolýardy şol Orad Muhammed ağa. Olam şol Awganistanyň esasy şol KGB orundan ýol başçylyk eden adam. Demek Berdaga da şol Orad ağa bilen bir ýemede işlän bolmaly. Ýöne bir Faryapda ol Kabulda diýjek bolýan adam şo ýyllara türkmenlere golluk edilýän eken. Dürli tarapdan men Berdaga agdyndan eşden sözlem barda bir topar şo eden işleri we hyzmatlary barady. Men bilemek bugün konu ýaşul aýatda barmy ýokmy? Ýöne çağalary gowanyp begenip beler kakalarynyň şo taýda türkmen halkyny elden gelen kömegi edelligi barady. Indi uruş gutordy. Boşum çykaryldy. 90-njy ýylyň ýanwaryny men deputat saýlandym. 90-njy ýylyň mart aýynda da bütün Soýuz diýen bagyşlan Türkmenistan ähli vilayetlerinin şoňky dil bilen aýtsak etraplarynyň wekiller gelip ýa-ni Awganistanyň gulluk eden eskerleriň wekiller gelip şo taýda biz ýa-ni Awganistanyň gulluk eden eskerleriň Respublikan şurasyny döretdik. Türkmenistan şurasy. Ine şo taýda da meni 3 kandidatyň içinden özlerini başlyk edip saýladylar. Şondan soňra men şu döwür Sapar Murat Niyaz bilen 90-njy ýylda gatnaşymy erbetden onu aýtmak gerek. Sebäp akşamlaryny şol ol öz köşkünde oturýar men ýokary Sowetde işläp halkyň arda hatlaryny seredip gece ýarnyşyl oturun wagtlar bar ýa ondan geçirek onuň çağırır diýany ýani gel otururlar diýip. Şonda gurrundan çykyp men oňa diýen sözlem bardy, eden haýşym bar. Biz şol Awganistany ýalňyşlyk bilen salynan
yigitler yani şunça adam wepat bolup geldi. Şunça adam yaralı bolup geldi. Elsiz aýaksız geldi. Şulara kömek etmek zerur. Hiç olmana bir gezeklikçe dip aýtdym, diýdim, haýyş etdim. Arda ýazdım. Şoň esasında ol ýigitli wepat bolaryň öýüne de bir gezeklik kömek edildi. Yaraly bolup gelenlere de. Onun ýene de şol duşuşyklaryň birine, ýene de owaly ýa-ni tema galyrlaryna separataýşylyk şey dip tutýardym da adyny. Şo iki çak duşukda şol Awganistanyň galan Türkmen ogurlamada da serhet ýakada akylary kömek etmegiň zerurlygyny düşündirip aýtdym. Eger biz diýdim şulara şu kunda ogurlyk kömegini etsek, ertesi gün olar biziň daşymyzyň gurşawy bar. Ýurdumyzda aňyrdan başga düşmançylyk geljegem bolsa, başga milletiň wekilleri, ene şo serhet ýakasyna ýaşap oturan Türkmen ogurlarymyz bize uly kömek eder. Eger biz şu kunşulary dogurlyk goluna uzatsak, hem şolun yetişen çağalar bar bolsa getirip bize Türkmenistany okuw okutsak, soň gidip o taýda Türkmen mektepler açylsa, şey diýip aýtdym, olam şonda men bilen razylaşdy. Soňra Awganistanyň ýalňyşmasam ady Abdukerim diýen bir Kerimi bar, Abdukerim şular ýaly harby zybanyasy polkovnik bolmaly, gelenine ýöne grajdaniysk bilen geldi. Bize meclise çağırdık. İlka iki çağ oturlu, soň meclise çağırdık. Ondan şol meclise Niyaz çıkış edip bizine şol serhet ýaka oturan türkmenlere ýalňyz jogura diýýär. Ýa-ni dizel generator berýär ýyşyk ýakmak üçin. Iýmit kömegine diýýär. Bir topar zady sanap geçdi. Şol ýük 90-njy ýylda Awganistanyň serhet ýakada oturan türkmenlere akydyldy. Men serhet ýaka diýen men olary belet ýerim adamlar esasen şol men bilýän ýerim ýa-ni Taxtawadyr etrabynyň Marçak owasy bar. Şo Marçak iksan owa ilerki Marçak ýa-da gaýraky Marçak. Ilerki Marçak Awganistanyň territoriýasyna, gaýraky Marçagym biziň territoriýamyzda Taxtawadyr etrabyny. Taxtawadyrda da kolhoz başlyk şol döwür ýeme Gurban Hanjanow diýerdiler ol ýaşyla. Ol men bilen şol men deputat bolan döwrüm olam deputat saýlanyp Aşgabatda deputatlyk eden adam. Ýöne gidip gelerdi şol kolhozyň ötürün ýygynyk bolan Aşgabata gidýär galan wagtym owasyna. Näçin ol adamyň adyny tutýan men häzir aýdyp beren. Soňra şol 90-njy ýylda Niyaz meni ýanyna çağıryp aýtdy şu Täjikistanyň akyry türkmen dogurlarymyzyň ýagdaýy gowdar. Halmara sen gitdi şolardan bir açyk formada däle giýdirrak ýagdaýda bir habar tutup gaýt ýagdaýlaryny bil. Bizden bärden ýa-ni aýdym toparny ugradaly ýazyjylar, pozyjylar, şahyrlar, aýdymçylar bir poýz bol. Gidersiň senem şol hal ýagdaýyny bilip gel, soň maňa aýdarsyň diýip şular ýa näme kömek edebildi. Bolýa. Şonu Täjikistanyň Jylly köl diýen ýerine bardyk. Türkmenistanyň serhetdeş ilkinji şol Kulyap welaýatymy şu kun ýadymda şo taýda ýa-ni Täjikistanyň bir gowşumlaryň oturan türkmenler kolhozy bar eken. Jylly köl diýen ýerde. Bardyk, tanışdyk, zat etdik. Şo taýda da ýa-ni şo gidilerine poýzdy, şahyrlaryň biri bolup, gözel şahyry bar etdi. Şo taýda men o bilen ilkinji gezek tanışmadan ýerim. Ol adamlaryň hal ýagdaýyny bildik, soň bularyň okuw ýagdaýyny, ýaşaýyş ýagdaýyny öwrendik. Görsek olara kan bir üns berilen şo taýda täjikler bular bir hor saklaýady ýöne öýlerine deň tutmaýan ekenlerine şol bar. Ondan kemçilikleri ýazdym, ondan soň Özbekistanyň türkmenlere gitdik, ýüzüňe o taýda aklar gördük. Soň gelip ýörete düşünürşýär bu arada ýokary sebädiň umumy ýygnagyna däl ýörete şol kiçijek topar bolup edilýän
maslahatlar var. Şo maslahatın birini men çağırdılar. Şo taýdana bolşy aýdyp berdim. Şonu karar kabul etdiler. Täjikistany şol okutmak üçin türkmen kitaplaryny öwretmäge, mekteplerde ullanmak üçin soňra şo taýda okuw oturan çağalary getirip ýa-ni Türkmenistany institutlary, universitete kabul etmek barada. Ýalňyşmasam 90-njy ýyldym 91-nji ýylda 50 adamdan kabul edildi. Şondan soň Täjikistanyň uruş turan döwrüm, Garajdany uruşy döwrüm 92-nji ýylda ýalňyşmasam bir näçe ýüz maşgalany getirip Türkmenistana ýerleşdirdiler. Onuň şu Çarjy welaýatyna bolmaly, şunu men anyk ýadymda da. Ine şu 90-njy ýylda edilen işi ýa-ni Gurbanagy var. Onuň şol aýdyp beripdir da, ýa-ni ýigitlerini Hanjan, Gurbanagy Hanjan, şu deputat kardeşim. Halmurat gelsin, aýdyň şunu diýip. Men onuň ýörete gitdim 92-nji ýylyň fevral aýynda. Barsam Gurbanagyň özi gelmedi. Ýörete menden duşrak ýigidim uğradypdyr. 2 çap duşduk. Şonu aýtdy. Şolar ýaly marçakdan bosgulla geldi, derýany böwsüp käsi gark boldy, käsi bygyra çykdy. Ýanalarym bar, çağalarym bar içinde. Diň erkeklerden. Bulara mene niýaz bolup serhetçiler bilen ýygyny kowdular, ýene de derýä taşladylar. Ör wagtdan geldim, bu nähil beýle bolýardy. Ondan 2-nji aýdan da adam şol oglanyň ene diýdi, ýa-ni şol dolu gelenem, ýaş gelenem Mary welaýatynyň Tahtabazar etrafynda bir kolhoz, şu buluşlar ýaşaýan eken, şu Kirov kolhozyny. Şondan soň ýykylan jaýlar hökümet salyp beripdir, şol döwrüm Gurban Miraç Orazow Mary welaýatynyň gubernator diýip ýa ýol başçysy. Olam şolar aýdýar, Kirov kolhozyny ýaşaýjak. Ine şu zatdan kömegin hemmejigine separat etdi. Gelin şu kolhozy şunun adynda galyň diýip, ine yaranjanlyk şu taýdan başlady. Bularam ören şat ýa-ni buluş watandaşlarymyz bana soň aýtdylar sebäbini, sebäp şu buluşlaryň diline kir sözi söýgünçe hapa söz ekenne. Şu Kirov diýilse, şu kolhozyň adyny bular gaty ýokşur ýany ekenler. Ona bir ýöreteden bolmaly bolsa. Ine şu sulada aýyrsalar bolýar diýip ine niýasyň adyny nakýarlar. Mene o döwrolog etme haqqy ýokda. Olar ýaly atdaqçylyk boljak bolsa, ilk wastan şu kolhozyň ýaşaýjylarynyň ardasy ýa gorçaken haýysnamasy gelip Türkmenistanyň ýokary sowetine ýa-da mejlisine aralyp maslahatlaşylmaly. Mejlisiň kararyndan soňra şol owaň ady ütküdürip bilinýär. Men bastyr ýüzsür edip takypdyrlar. Bize daýdylan zat ýok. Şolam şu iki bolan wakan maňa aýdyp berdiler. O elbetde ýylçylyk bar, ol kolhozum gördüm. Bärde şol Tahtabazarda da adamlar bilen duşdum. Şol silin ak gelen ýerini adamlar ýa gaýtarlan ýerlerini görkezdiler. Diýmek şol ýerlerde bar ýa duşan adamlardan hökmen KGB şolçulary ýa agenti biljek ýa işgäri Aşgabatda jaň edendir, bilägellik diýip. Mene şu taýda aýtdym, mene barsam mene Aşgabatda ýokary sowetiniň innik çağrılışını hökmen şu barada çykpaýdan tribunada näme beýtipdirler. Näme üçin bizim aňyrdan bosgun bolup gelen iýleşlemedi, ýygyna ýanam derýä taşladylar. Hem de şu kolhoz bar edi. Ondan şol ýygyma ýetmäkan tejeriň atlaryny maşynyň iki teker birden ýarly gatygen almazda asfaltda gön asfaltda ýatyp ýarlyýar bilemek birine çalışdym, ikinjisem tejeriň edil aptaryna gelemdi. Bende zapravka vardı şu döwür ýoluň. Edil şoň garşysyna partlady.
Yolun büyüdürüne de bende zapravka hemem şol vulkanizatörünü çek şu çayda oğullar işleyenik. Oradan görüp tanap ay gel deputat kömege eder zaten. Onun men yanımda da men Urban Gurduf dip Urban komitetin yani savedi vardı, şurası vardı. Men orunmasarım vardı, baranjı orunmasarım. Marlı olan. Şol can edipdi de men şol Tahtavazardan gelýärkem. Halmurat dedi ağa şol ýemen gelinimize mark gaýdaýsan diýdi. Şol öz gelini bar hem Gurbanyň. İki çağası elinne, üçüncüsüm garnynna bugün bolmasa erti o dünýä inmeli bäbi. Olary mene maşynna ýanym bilen gelýärler. Onuň şo taýda tejene sowulup tejenäki şol owan şurasynyň başlygynyň öýünde gatnaşan ýerdin. Olam şol şuran ýolbaşçylarynyň biri Abdurrahman Efedow diýerdiler. Abdy diýip tuturduk ady nerese bolur ýerde. Ene şoň öýüne ýatdyk onu ertesi gün aşagada geldik bolyp maňa şol ýöreýte bir ýerden nekrolog çykardylar. Şo taýda ýazylan eken ene düýün ýolla gelýärkä Türkmenistanyň halk deputaty Halmurat Söýür maşyny gelýärkä awariýa düşüp ýogaldy diýip. Hem nekrolog ýazypdylar gadyýete bermek üçin. Näme üçin? Şol Tahtavazarda bolan tragediýany ýa-da kolhozda kılan ady men aýtmadlygym üçin. Ýöne şol nesibämiz çekip şol iksan aýak ýylygyna partlaýa onuň şol gyjagarmy günnüýden gaýdamyzda onsoň o köpçüligiň içinde maşynyň ýollaryny olar gelip urdurup biljek geldi. Ýoksa şol aýtdylar soň KGB'de de hemme kişini ýazyp işlerine ýöreýte gordawoy maşyn goýupdylar şol gelip gaplaryny bat bilen men urmaly kenne şo maşyn. Ene bu haýlan etip beren oýny. Bolýa mena hiç ýöne o eli iki çağaly gowrasyny üçüncü çağaly denany näme günäme. Ene gara şeýdip şo taýda halas bolup diýjek bolýandadım. Şol Awganistany meselede biz 90-njy ýyldan bäri alada edip kömek edip gelýärdik. Elden gelenini başardykmy? Başa da etmeli işlerimiz kän. Şo Awganistanyň çağalary mektepde şo taýda Awganistanyň öz içinde okutmak, türkmen dilinde kitaplar bilen üpçün etmek. Soň şolar 10 klasy tamamlanan soň getirip Türkmenistanyň ýokary hujaýlaryny okudyp, soň ýygyny ugradyp, şolardan kadr ýetişdirip Türkmenistanyny başlanýanky Awganistanyny galan türkmen halkyny şolar arka durup ýa eýelik edip ýa-da ýol görkezip ýaşamaklar üçin. Ene soňra SSR ýykyldy. Niýazowyň şol halka eden kömegi ýok. Niýaz dostluk kim bilen başlady? Abdurreşit dostum. Awganistanyň şol ýanky Demirgazyk Awganistanyň hojoýunçylyk edeniň biri şol başlady. Onuň atasy türkmen, başlar atasy özbek, kakasy özbek, ejesi türkmen. Enne şol iki millete de dogurluk göz bilen garaýmalylar. Özbeklerim ýaşaýar şo Serhet Gırasyny, türkmenlerim ýaşaýar. Ýok. Ol näme üçindir? Esasy şol ünsüni ýa kömegini ýa arkalaşygyny şol Awganistanda ýaşaýan özbekler bilen alyp bardy. Ýöne türkmenlerden hem aly bilen mesela aly. Niýaz oňa ugradan sansajagy ýok, ýaragynyň hem beýleki iýmitiniň hem başga zatlaryň hem ýöne soňra Niýaz bilen bir kisiniň arasy Abdurreşit dostum bilen arasy açylýar. Bular oňşmaýarlar. Sebäbim maňa aýdyşlaryna görä şol Özbekistanyň şo döwürki diktator prezidenti bar. Karimov, İslam Karimov. Şo bilen Niýazowyň mäşi işaçan bişişmänidi. Ene şoň üçin ol İslam Karimowyň arkasyny tutup Niýazowy arlap elinden gerek ýaraglardan soň ýüzüne gara şolar ýaly dawalar bar.
Şolong üstü bilenem mene Owanistan'ın territoriýasyna ýaşaýan türkmenleri iýdil gün görkezmediler. Günleri bir bolsa dawasy iki boldy. Ikinji, üçüncü sortly adam diýip kabul etdiler. Türkmenler şo taýda serhedin aňyrsyna akyl. Niýazym gerek wagty şolary ýa-ni olowan gorlap, bulowany ýygranıp, ýa bulowan adamsyň olowan üstüne kuşgurup, ine şey diýip biler siýasat ýöretdiler türkmenleriň garşysyna. Amderyadan bilip bolmaz bu çoparlarym ýalňyşyp, ýa-ni malyn bu gapdaly geçirse malynym elinden aldylar, özüne atdylar. Bolon işlerken ýa şol bu ýon kökü diýip kök bardy. Olar benelerim kazanç etmek üçin şonu ýygýan bolsa, ene türkmen tarapyndan bar terhetçiler oň elinäki şol bu ýon köküni aldylar. 97-nji ýyl bolsa gerek, ýalňyşmasam ýa 98-de çäli. Şo terhedi goran Orsiýadan goşunydy Türkmenistan bilen Owganistan arasynda. Ýa hojoýunçylyk eden şolardy. Tiryek bolsa geçirdiler. Geraýyn bolsa geçirdiler Türkmenistany. Türkmenistan bilen Orsiýada, Ukraina, Ýewropa. Şol terhetde gulluk eden ofiserler esasan şo Leningrad harby okrugynyň Orsiýada. Her birisiniň Sankt Peterburgda şarňylap duran 3-4 otogly kwartiralary boldy. Şol geçirilen geraýynyň ýatyryň hasabyna. Ene. Türkmenlere de kömek edilmedi. Soň şol serhet ýaky oturan türkmenlerimiz bar. Bärkin serhedin bärsinde Türkmenistanda oturan türkmenlerimiz şol Taxtabazarda erkek göbekli galmandyr. Maňaýdalyna görä ählisi ýa tiryek bilen geraýyny oturdular, ýa da tiryek geraýyn bilen tutulup türmelere basylyr. Türmelerin haýsyna haryny kyn ýanky. Tiryek gatnadan türkmenlerden ýanky Taxtabazarly ýa Guşguly. Ine şey diýip şol iki etrabyň halkyny sanyny çykardy näýär. Onsoň ol bärdäki halka eýilik etmeýän rejim nädip bol siýmiň aňyrsyna türkmenleri kömek etsin ýa eýilik etsin ýa arka çyksin. Ýok. Eger. Innem şol inni hökümet ýanky agdalyşygy bolandan soň aýdylmaly zat bar bolsa ine täze çalşalarny Taliban gelenden soň näçe o wadak türkmenler gyryldy. Bu türkmenem iki bölüler. Bir Talibanyň tarapdary, beýlekler Talibanyň garşysy iki arada da ölýän iki dogan. Gany bir dogan. Milletem bir ganym, bir dilem bir, dinem bir. Bu taýda näme diýjek? Hani Türkmenistanyň oýnamaly roly. Şularyň içine girip ikisini birikdirip etmeli kömegi hakykatdan edenni bolýar da Türkmenistanyň ýerasy ýerüsi baýlyklar şundan bar. Ol Türkmenistanyň 4 milyona ýetmeýän halky däl, 40 milyon halky bolsa ekläp biljek. O eger işi gurnamalsa ýaly gurnalsa, ýani holtumyny etmeler. Ene şeýle, şonuň üçin men diýjek bolýan zadym, inni şuň kun şol konsulun barıp, şo Bazarbaýyň barıp, şolary bir kemput hödür eden ýaly gözlerini, ýüzlerini şolaryň al salmak üçin ýa allamak üçin edýän oýun şol. Sen bir palklinkan şolary gurup bereniň bilen sen näme bol Owganistanyň türkmenleriň sen şolardan kömege garaşarmy? Ya şolar sana Taňry ýalkasyny aýdarmy? 30 ýyllap horlap geldiňiz, hani ozal nerdediň? Bazarbaý. Bar gitdi, ol lellimden sonra, bulama oturdu 15 ýyllap. Näme kömek etdiňiz Owganistanyň türkmen dogurlamyda? Görüp otursa. Açlykdan ýa-ni hani o bolardaky ýagdaý şundan 1 ýyl ozal goýdular, ýa 2 ýyl ozal hani gidip türk dogurlamyda ýanky bir operatorlar ýa blogerler gidip türkmen oglaryny surat aldylar. Görüňiz? Näme üçin şuň barýan? Täp şo taýda Owganistanyň türkmenler Saparykly bilen Halmyrat söýüni diňleýär diýip barýan. Olaram adammy? Olaram ýaşamaly. Olaram bir ýerden maglumat almaly, diňlemeli. ýa başga bir çäre görmeli. Siz bolsa şu adamyň sözüni
Ama yani başga ýa sowmak üçin ýa şular diňletdirmezlik üçin barıp şo taýda bir palkalinkan salyn bolýar. Ýüze gara hökümet hana daşawyzyň halky imäge çörek tapanak ýa bejermäge derman tapanak. Şo halk dälmidi? Uruş ýyllaryna öň ýany, soň ýany ahalyň halkyny açlykdan alyp çykan. Şol sany Balkanyňa meýlatyn. Şu Taňry ýalkasynyňmy şol halka edilýän zulüm, şugun. Bulan üstünden ätlap geçip şol Owganystanyňky türkmenler göwnüni görmek üçin, ýa şolary arlaw salmak üçin bir palkalinkan bejerip gaýdanmaly. Utançdylar. Ýöne siziň bu edip oturan oýunuňyzy halk düşünýär. Bir bölegi düşünmese de köp bölegi düşünýär. Wagt gelir hökmen. Bu halklar birgerem, birege dogurluk elinem, golunum uzadır, kömek emeder. Hökmen bolar, o boljagy barada görürüm yok. Ýöne öňdük şoňa tarap. Şonuň öňüni almak üçin bular ýetişip birliginden ne tozan tur diýerlerdi. Yani olan oyunu yol almaz. Bolly, oyna bildiler. Ya şu halkın başına zulüm salı bildiler. Owganystanyňky türkmenler. Ýöne şutaýdy. Ýene bir az hakykat aýtmamyz gerekdi. Şuň kugun Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler Owganystanda ýaşaýan türkmenlerden kän derece aşakdy. Owganystanyňky türkmenler hiç bolmagy öz pikirini azat erkin aýdyp bilýärler. Ýa-da Iranyňky türkmenler. Emma Türkmenistanyňky türkmenler pikirini aýdyp bilenler. Olary işem ýok, olary gazanjam ýok. Göz gulwan ýagdaýda ýaşap otylar. Şonuň üçin şu aňyrdaky oturan haýsy halka kömek etmelise ilkinji nowatda Türkmenistanyň halky halas etmeli. Şol halas bolmasa şu toprak üstünde ýaşaýan türkmenler bolmasa şu döwletin ýitip gitjegi ýa başgalar tarapyndan basylyp alynjagy görnüp duran fakta. Şoň üçin şu haramhor hökümet şu milletler birikmesin, bular özara hyzmatdaşlyk etmesen, doğan gatnaşygyny etmeseler, şu niyet bilen ine bir döwüm çöregini olaň öňüne goýardan şu palkalinkan görnüşini. Gurupdyň şu palkalinkan näme iş bitirdiň? Hiç de diňe şol halka arlamak üçin edildi. Men şu gepleşim haýyş edýän, şu Owganystanyňky dinleýän türkmen dogurlamy. Size şoňa şaňy kommentlaryňyzy ýazyň, ýa maňa jaň edin, ýa habar uradyň. Ol hökümet edini, ol başyňyzy gözüňizi aýlap ýa arlap, siýasat ýöretjekdir, döwleti çörkejakdyr, ýa Türkmenistanyňky türkmenleri ýok etjekdir. Şu zatlara, şu oýlara girmejek bolup, siz şonsuda 79-njy ýyldan bäri dürli toparlar, dürli adamlar, dürli hakimler ýa hakimiyetler arlap, horlap zulüm edip geldiler. Indi biz hemmemiz bir dogan, bir türkmen bolup çykalgany gözlemeli. Çykalga da tapalar, tapyljagym görnüp dur. Hemme türk döwletler, milletler, halklaryň ümdügi şu tarapa Nirde bolsa da türk dilli milletler bir yumruğa birleşmeli. Oy öz döwletlerini her siýasatyn, demokratiýany ösdürsin, dogurluk dostluk, gatnaşyklar etmeli, sowda gatnaşyk, siýasy gatnaşyklar. Birek hormat sylar bilen. Ine şu derejede gelip ýeter, şoň geljegem, boljagym eýýam görnüp dur. Ine şu arzular bilen şuň kun gepleşigi ýa söhbetleşigi tamamlamakçy bolýan. Owganystanyňky türkmen dogurlamy ýagdaýlaryňyz agyrdyr, kyndyr, bilýän, görýän, eşitýän jaň edip durlar. Gaýrat edin, ýagty günlerde bilelikde hemmemiz çykart. Allah ýaryňyz bolsun. Sag otur.